Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi lezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Hamden kesiren tayyiben mübareken fih. Elhamdülillahi adede halqih ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike imamil muttaqin سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi öz hakyňyzda, halkyň hakynda edýän haýyr-dogalaryňyzy Beýik Alla lutfu-keremi bile kabul edipde, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýä we ahyret saadet, gönenmek, ýüze aklyk bersin inşaallah. Beýik Allah Watanymyz emniýet bolup, agzybirlik, din dünýämiz abatlyk, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirligi, mesjit medreselerimiz ýörüp durmakdan aýyrmasyn inşaallah. Bir gijede-de Tebuk jeňinde ýolda Tebuka gaşyn barýarlar. Birje bir gysgaja bolan bir wakyýa bar. Bir bolan ýagdaý Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen sahabalaryň arasynda düşýär. Emma şoň deslabynda bir uzak bir mukaddama hyzmatyňyza ýetirmegi maslahat bildik Allaň köklemegi bile. Ýogsa bir gijede-de inşallah Resulullah aleýhissalatu wessalamyň syratyndan Tebukyň ýolunda bolan wakadan birini aýdarys. Ýöne bir deslabynda bir gürrüň ýabşyrmak hakykatan beja bolansoň deslabynda bir gürrüň hyzmatyňyza ýetirmeli boljak. Eý jemaatlar! Mu'min musulmanlar! Rabbim Allah diýip, Hak Muhammed Resulullah aleýhissalatu wesselamy hak pygambar bilýän we şol pygambaryň ummaty diýýän türkmen doganlar! Resulullah aleýhissalatu wesselamyň mübärek haýyr dogalarynyň biri köplerçe agşam namazdan soň doga edýänmiş. Allahümme sebbit kalbi ala dinike. Allahümme sebbit kalbi ala dinike. Hudaýa meň kalbym seň imanyňda gaýym dursun diýenmiş. Kalp kalb näme? Kalb ady üstünde mungalepden gelýär. Ýürek her lähze urnup durandyr bir ýaňa. Kalb, mungalep, urnup duran, aňryk-bärik aýlanyp duran zada çep göwsüň, çep göwüs gursakda, göwüsden iki barmak etekde ynsanyň ýüregi bar, kalby bar. Arap şuňa kalp diýip aýtýar. Ýürek, göňül, ýürek. Kalp diýdigi her lähze mungalep bolup duran bir kepleri eşidende, E, şeýlemi diýip öwrüläýýär. Bir gürrüňleri eşidende, käwagtda pikir etmäni, hä, şeýlemi diýip-de, yzyny dönaýýar. Emme iman barada, emme Allah barada, emme Hak Resulullah barada, Muhammed Habibullah barada, aleyhissalatu vesselam, bir kep aýdylanda, hä diýip pikiriňi harap etmeli däl. Doga kän edmeli. Resulullahyň dogasy näme doga? Hudaýa meň kalbymy imanyňda duruz diýenmiş. Hudaýa meň kalbym seň imanyňda gaýym dursun diýenmiş. Ine türkmençe dogasy. Magtymguly şan aýdýandyr, Awwal aman, ahyr iman istärem diýe. Owwal aman, ahyr iman istärem. Aman diýeni emniýetlik diýdigi, parahatçylyk diýdigi, ýurt abadanlyk, watan abadanlyk diýdigi. We ahyrda iman isteýän, Hudaýaş imanym menden aýrylmasyn diýdigi. Ine, şu zamanda Fransada, Almanda, Ingilistanda Ulkan-ulkan newisendiler bar, köpüsiniň Resulullah aleýhissalatu wessalam barada ýamanlajak bolup aýdýan kepleriniň biri Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama aýdylýan keple gowy gulak asyň, şaýat bir tor ahunjanlar aýtsyn bi näme gaýtam bir toparly eşitse bi kefi fikir harap bolar. Fikir harap bolmaz, harap bolsa-da men jogabyny aýtjak. Din jogaby, iman jogaby, Kuran jogaby, Hak Resulullaň jogaby. Emme bijire aýdylmasa, jogaby-da aýdylmasa, o bir tähsilkerde oglan, bir sowatly oglan, ozal-da pahyr imany zeýif bolsa, ozal-da din imany barada kämil bolmasa, o hem e, şeýlemi diýip otursa, kim muňa mes'ul bolmaly? Kim muň jogabyny bermeli? Ine, Hak Resulullah barada köplerçe kafirliň newisendeleriniň aýdýan kepi. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama aýdýan zatlary şi, Muhammed aleyhissalatu vesselam bir hyýalaty adammış. Tahayyulaty fikirler känmiş. Oňam özi-de bir asabimiş, şoňa görä gara-hara gitýänmiş we şo tada halwet edýänmişdik. Gara-hara gitýänmiş, şo tada halwet edýänmişdik. Şu bir hyýalaty adamdygynyň ulakan alamaty diýýärler. Oňam, nauzubillah, oňam asabimiş, adamlaryň arasynda durup bilmeýänmiş, baýynky zereňmişdik. Eure zereň, hakly kän, tizhuş, kellesi akyldan dolumyş diýip aýdylýan kepşi. Oham Garahara barýanmyş, on gün, on bäş gün şo tada galýanmyş, kafirleň aýdýan kefinmişi. Oham şo halwetde görýänmiş, kä, butperesti hakyl däl, falan hakyl däl. Özüniň-de teşennujy barmyş diýýärler. Oňam şo taýda teşennuş tutup gorkanda ýa bir zat edende, huşa gelende, Hä, maňa perişde geldi, maňa pygamber geldi, pygamberlik berildi, maňa Kuran indi diýip-de, dagdan etek düşüp adamlara aýdýanmyş diýýärler. Ine, şu bir ulakan köplerçe newisendeleň ýazyjylarynyň aýdýan kefişi. Imanly mu'min musulman doganlar, hojatdan gulak asyň. Aýa älem-jahan taryhy beşeriýetde başga bir adam şejere döräpdirmi? Hamana şejere aýdýarlar-da, teşennüşlimişdik, hyýalatymyşdyk, ondan soňram näme ýaňy aýdyp geçdik. Hi başga bir şejere adam döräpdirmi? Şejere asabi bolsun hamana, hyýalatymyşdyk nauzubilla, falanmyşdyk, emme akyldan dolumyş. Emme teşennujyndan, şu öz tutgyndan açylanda hakyldan dolumyşdyk. Ha, bijirek taryhda adamlar kän, şoň biri-de Muhammetmişdik-da diýip bir adam aýdyp bilermi hatda şo kafirler? Näme diýip şoňa mysal tapyp bilmeýärler? Bir adam aýtmaly-la, falany ýaly diýmeli. Falan bir meriz adam bardy, hamana nauzubilla Muhammed de şeýle müşrik diýmeli. Şoňa näme mysal tapmaýarlar? Hiç tapyp bilmerler mysal. Bula bir gürrüň. Ikilenjisi, aýa şeşmahal dünýe boýunça bir adam şo jürek asabi bolsa, meriz bolsa, tehaýýulaty, teşennüji bolsa, aýa istihdamyda kabul edilýärmi şony? Bir edarajatda, şahsy we döwleti zatlarda. Şon iş ediljek bolup, şondan bir iş tutunyp aýlyk beriljek bolanda, şo jüre adamy işe tutulýarmy jemaatlar? Aýdyň jogabyny. Hiç tutulmaz. Onda näme diýip taryhda kafirleň özi-de aýdýa, şo jüremişdik, emme zereňmişdik, hoşahlakmyşdyk, nämmişdik, Hak Resullaň hemme sypatyny aýdýalar. Mähebbetinde kamil, mähbubiýetinde kamil, her kim menen oturyşsa şoňa gaşyn ynsanyň yşky geçýänmişdik. Geçirimliliginde, geçirimliliginde mahluk adamlaň içinde tekmişdik. Ybadatynda tekmişdik. Mydam güler ýüzlüliginde tekmişdik. Müdiriýetinde tekmişdik. Geçirimliliginde tekmişdik. Allahdan gorkmada tekmişdik. Hafizesinde tekmişdik. Ýan kary näme okydy? Ýan kary okyýandyr ha. La tuharrik bihi lisanaka litajala bih. Inna aleyna jamahu we Kur'ana. Ýaňja okydy kary. Allah näme diýe? Gowy gulak asyň. Jibril perişde Kur'an nazil edende Resulullah aleyhissalatu vesselam ýadyndan çykarmyka diýip dili bilen derrew gymyldatyp şony okaýanmyşdyk. Jibril Kur'an nazil edende Resulullah aleyhissalatu vesselam näme etýänmişdik? Dilini gymyldadyp şony okaýanmyşdyk. Hudaý näme diýýär? La tuharrik bihi lisanaka litajala bih. Howlugyp diliňi gymyldatyp okyjak bolup ýörme, özüm gursagyňa guýaryn diýýär. Özüm gursagyňa guýaryn diýýär. Senuqri'uke fela yzy näme? Fela tensa. Hudaý näme diýýär? Eý Muhammet pygamber, sen birje gezek oky, ömrüň ötinçäň Kurany ýadyňdan çykarmarsyň diýýär. Hafizesinde tekmişdik. Senuqri'uke yzy näme? Fela tense. Eý Resulullah, Allah aýdýar şuny. Rabbul Alemin aýdýar. Saňa birje gezek men Kur'an okudaryn diýe, ömri tünçäň ýadyňdan çykarmarsyň diýe. Hafizesinde tekmişdik. Ýagny aýtjak bolýanym, aýa şi rawan pizeşikle, rawan şenasyda bir kabul edilýän zatmy şijir adam şijirek zekawaty kamil bolsun, zereňligi kamil bolsun, müdiriýeti kamil bolsun, ahlagy kamil bolsun, reşit insanlar terbiýet bersin. Şirmert insanlar terbiýet bersin. Älem jahany nurdan doldursyn. Akyl kabul edýärmi şuny? Rawanşynas kabul edýärmi şuny? Indi üstüne ylmy gürrüňler, Kur'andan gürrüňler. Hop. Gary Hera barýanmyşdyk öz hyýalaty bilen diýilýär-de. Gary Herada awwelin inen aýat näme? Jibril ferişde. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. Awwelin inen aýaşy. Ýaradan Beýik Allaň ady bile oky. Halakal insane min alak. Ýaradan Beýik Alla ynsany bir bölek etden ýaratdy, bir doň gandan. Min alak. Alak diýdigi arap dilinde bir-ä bir doň gana aýdylýar. Alak dilinde türkmençe näme diýýärler? Sülük diýýärler, zalu, kerm, kermi zalu. Ol ele gögerip gan sormaýarmy? Şoňa-da araplar alak diýip aýdýar. Eý jemaatly, Allah näme diýýär? Halakal insane min alak. Ynsany bir kirmi meňzeş spermden ýaradandyryn diýipdir. Spermiň teswirini gördüňizmi suratyny? Eýni kerme zaludyr. Sperm Rehme baranda, oglan ýataklyga baranda, rehme ýabşanda, eýni hu bir sülük rehimden gan sorup duran ýanak ýabşýar diýýär. Eýni hu bir kermizalu rehimden gan sorup duran ýaly ýabşýar diýýär. Allah Taala şun Kurany Kerimde ikilenji inen aýada aýtýar: Halakal insane min alak. Insany kirme meňzeş, sülüge meňzeş kirim ýanjak spermden ýaradandyryn diýýär. Muhammet pygambar şuny özüniň Gary Herada näme bilen bilmeli şuny? Eger Allah Taala gursagyna guýmasa, Hudaý şuny ibermese, Hudaýyň kelamy bolmasa, näjire şuny köwegiň içinde özi hamany asabi diýe, ýa özi zereňmişdik diýe. Bir adam zereňligi bilen bilip bilermi? Eý jemagatlar, jeninşynasy 100 ýyl bäri bar ahym. 1400 ýyl mundan ozal. Jenin şenasy dünýe boýunça adamlar aňňaldyk goýýan kef halakal insana min alak insan tewellüt bolýan we ýaradylýan spermi eýni kirim ýanjak diýip aýdýar. Şindi Hezreti Resulullah aýtmaly, men şindi şolardan sual edýän älem jahan kafirlerden. Eý jemaat, şu kefe aýdýanlar bar. Bir sowatly, professor, ulkan dünýede kefi ýaýrap beren adamlar ha. Eý bulaň sowatlary ýerek gitdi kam. Bulaň hakyllary ýerde. Eý jemaatlar. Hem bulaň ylymlar näme başga zady görmeýärler. E körmi gözler şu zatlary görmedin. Gara Hera gitýänmişdik, şon hamana asabi adammişdik. Äwwelin inen aýat aýdyp otyr ahym. Näjere bilmeli şuny öz özi? Şuň jogaby näme oň? Insanyň peýker ustahan bendisi bar-da, ýerde enesiniň göwresinde. Süňk jinin çaga howlukmaň men ýagşy açyklap aýdaýyn, oý gürrüň kämil bolsun. Enäň göwresinde Deslap doňgan. Doňgandan soňram bölek et. Bölek etden soň näme bolýar? Ustahan bendi süňkleri tutýar çagaň. Süňkleri tutandan soňram et örýär çaga. Süňkleri tutandan soňram et örýär. Hop, elme jenin şynasy bilen täze bilinen zat şi. Şi garnyň içinde 60-70 bar 100 ýyl bäri bilinýär. Emma Hudaý näme diýýär Kurany Kerimde? Sure-i Mu'minun On sekizlenji paraň äwwelin sähfesinde bar. Fekesewne'l izame lehme. Süňk bitirerin, süňküň üstüne köýnek ýaly edip et geýdirýändirin çagak diýip aýdýar. Allaň kelamy şe. Fekesewne'l izame lehme. Süňk bitirerin, süňküň daşyna bir köýnek geýdiren ýaly et ördürýän, et bitdirýän diýipdir Allah Taala. Şindi Muhammet pygamber näjire bilmeli, äwwel süňk, soňram et örýändigini. Garyň içinde oturyp pikir edip bildimikam? Näme bilen näjire bilmeli şuny pikir etmek bilen? Bir hakyl bilen, ýa zereňlik bilen, ýa bir adamyň zekawaty, zereňligi ýokardamyş, beter zereň adamyş. Şoň bilen bilip boljak zatlamyş ile. Allah gursagyna guýmasa, Hudaý aýtmasa, Hudaýyň kelamy bolmasa, Hudaý perişdeden ibermese, zereňlik bilen boljak zatmyş. Nämäň gürrüňi indi şi? Şuň gürrüňi. Adam kafir bolsa, alan gürrüň kamil gelýär. Adam ýüregi gara bolsa, ine şu gürrüň. Müňlerçe gudrat, müňlerçe nur, müňlerçe ýagtylyk hiç görýän däldir. Ýerde bir aýyp däl zady aýyp tutjak bolup durandyr. Mydam biderek adam şudur. Müňlerçe hadamat bar. Müňlerçe gowluklar bar. Resulullahyň ahlagyndan näme gürrüň etmeýärler? Ýa Resulullahyň şu gudrat kelimesi näme diýip şuny gürrüň etmeýärler? Bir biderek adam, bir pes adamyň ahlagy şeýle-de. Mydam gowy zatlar görmeýär-de. Nygmaty görmelilerden-de. Bir ýerden bir zat tapsa, şony bir aýp ýaly etip kökezip, älem-jahana ýaýmalydan-da. Meger ynsanyýetmi şu? Ynsanyýet şuny aýdýarmy? Hakyl şuny aýdýarmy? Şahsyýet, buzurgwarlyk şuny aýdýarmy? Hiç zat däl, bahylçylykdan başga, belki hamakat, samsyklykdan başga, akmaklykdan başga zat däl ki. Ine, ikra gürrüňi. Ýene bir mysalyny aýtjak, kämil bolsun. Eý jemaatlar! Şini sizden soraýan älem jahan kafirlerden bir sorag daşy. Aýa Resulullah aleyhissalatu vesselam ömründe derýa neberdi edipdirmi, derýa minipdirmi? Minmändir. Arabistanyň döwreginde o belli derýaýy Sorh we Gyzyl derýa, beýräkde Mediterane we Ak derýa. Emma Okýanus Atlesden daş. Okýanus Hintden daş. We Resulullah aleyhissalatu vesselam hiç wagtda minmändir, barmandyr, muny hemme kişi bilýär. Emma Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabalarynyň arasynda bir wagt bir Kurandan bir aýat okypdyr. Bir aýat inipdir. Göreýli näme gürrüň şu. Indi men şuny aýdýanym, Resulullah aleyhissalatu vesselam Gara Herada durmagy bilen ýerden bilmeli şuny. Näme diýip kafir şu ulkan gudratlary görmeýär, ýerde bir aýyp däl zady aýyp tutjak bolýar. Dikkat ediň. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ew kezulumatin fi bahril lujji ýagşahu mewjun min fewkihi mewjun min fewkihi min fewkihi sahab. Zulumatun ba'duha fewka ba'd. Iza ahraja ýedehu lem ýeked ýeraha we men lem ýej'alillahu lehu nuran fema lehu min nur. Allaň kelamy. Şuny Muhammet pygambaryň mübärek dodaklarynyň arasyndan çykyp sahabalaryň arasynda okypdyr. Hudaý aýdýar, Indi Resulullah şuny okyp dur-da, hamany Resulullah zereňligi bilen şuny ýerden aýtmaly. Ew kezulumatin fi bahril lujji. Manasyny gör. Bir garaňkylyk ýaly zulumat arap dilinde näme diýdigi? Kän garaňkylyk diýdigi. Ýerde fi bahril lujjiýin çuňňur derýada, 200 metr derýaň eteginde. Aýa Resulullaň zamanynda 30 metr derýaň etegine giren barmy? Gaty ýokda. 30 metr derýaň etegine Resulullaň zamany hiç derýanewert girenakda. Bu dünýä belli bir zat. Gawwas deme desgaň oksijen menen bolmasa belli zat adam girip biljek däl. Indi Kurany gözle. Allaň kelamy Kurany Kerim. Ew kezulumatin fi bahril lujjiýin. Çuňňur derýaň içinde kän garaňkylyklar bar diýýär. Derýanewertlaý diýýär, şu mahal aý tutuk bolsa, gaf-penjaraň ýapyk bolsa, hemme çyralar-da sönük bolsa, amana şular mesjidiň içinde-de garaňky bolýar-da, şo garaňkylyga bir däne garaňkylyk diýýärler. Bir däne garaňkylyk-da. Emme derýaň eteginde 200 metr etekde deh beraber ýa set beraber garaňkylykda. Bir tariki bir garaňkylyk däl diýýär, on garaňkylyk üýşýär diýýär. Bula evvelki Resulullah şun ýerden bilmeli. O da 200 metrden etekde okyanuslarda bar. Şo garaňkylyk. 200 metrden ýokarda ýok. Ýagşahum mewjun, eý jemaat, gulak asyň ha. Ýagşahum mewjun, min fawkihi mewjun. Min fawkihi sahab. Hudaý näme diýýär? 200 metr, 500 metr, 1000 metr derýaň eteginde mowç bar diýýär. Ulukan okýanuslarda bar, 1000 metr derýaň eteginde mowç bar. Hop, derýaň üstünde-de mowç bar. Şu mahal biz derýalary görýäs-de, derýaň üstünde näme bar? Tolkun bar. Öý ulkan tolkun urup be. Allah Taala näme diýýär? Derýaň çuňňur garaňky ýerinde-de mowç bar diýýär, derýaň üstünde-de mowç bar diýýär. Derýanewertler şuny 50 ýyl bäri keşf eden zatlary. Şu ulukan okýanuslarda bar, 1000 metr derýaň eteginde özbaşyna bir tolkun bar diýýär. Hamana şu derýaň üsti bar, derýaň üstünde tolkun urýar, mowç urýar. Şi sag tarapa barýan bolsa, müň metr derýaň eteginde tolkun çep tarapa gitýär diýýär. Bainki derýaň etegindäki tolkun derýaň üstündäki tolkundan-da güýçli diýip aýtýarlar. Okydan görüň. Dünýe boýunça gözläp gör amaly. Derýaň etegindäki tolkun bar. Adam göwnüne derýaň etegi aram ýaly-la. Derýaň Kuran aýdýar şuny, Ýagşahu mewjun, şu garaňkylygyň üstünde bir tolkun bar, min fawkihi mewjun, hol ýokarda özbaşyna bir tolkun bardyr diýýär. Allaň kelamy şi. Sure-i Nur kyrkylanjy aýa, bardaň terjimesini gözläp göräň. Muhammet Habibullah ýerden bilmeli şuny. Aleýhissalatu wesselam. Bir asabi adam bolsa, teşennüs tutýan adam bolsa, ýerden keplemeli şuny. Iktişafat-y jedid bilen şuny çykarýarlar. Näjüre bolýar şi? Hamana maňa we hemmämize sorag şi. Belli bolýar Allaň kelamy Kurany Kerim. Bir Hudaýyň kelamy. Ýaradanyň kelamy. Yzy näme? Min fawkihi sahab. Müň metr derýaň etegi garaňky tolkun bar. Oň üstünde müň metr ýokarda derýaň üstünde tolkun bar. Oň üstünde gara bulut bar. Indi näme boldy? Gap-gara boldy. Gap-gara. Hudaý Taala näme diýýär? Ize ahraja ýedehu lem ýeked ýeraha. Şol adam hamany keştiň içinde şo garaňkylykda galsa we elini şeýdip çykarsa, öz elini görüp bilmer diýýär garaňkylykdan. Beter garaňky bolar diýýär. Yzy näme? Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Hudaý näme diýýär? Şo tada garaňkylyk, der garaňkylyk, gap-garaňky, gap-garaňky, gap-garaňky diýip aýdýar. Hudaý näme diýýär? Kafyrlygyň gursagyndaky garaňkylyk şo garaňkylygyň içindäkidir diýýär. Allah näme diýýär? Kafir adamyň gursagy Hudaýyň nurundan paý almadyk adamyň gursagy eýni huşa derýaň içindäki garaňkylyk, der garaňkylyk, der garaňkylyk, der garaňkylyk, gap garaňkylygyň üstüne garaňkylyk, şoň ýüregi ýaly şo-da garaňkydyr diýip aýdýar. Dünýe boýunça eý jemaat kän derýanawertliň ýanlarynda şuny musulmanly okuyanyna bi hiç bolmajak zatçy Muhammet bilsin şuny. Şony bir adam derýanawerdi okuyany bilende şuny bilmeýär diýe şony görmese. Okýanuslarda kynçylyga galyp garaňkylygy görmeseň muny bilip boljak däl diýip musulman bolanlar bar. Indi aýdýarsa, şu ulukan-ulukan kafir nebisini dili näme görmeýär muny? Özi görünip duran zat ki, ýa basyrgynlymy, hiç kim görmeli däl diýip bir sandykda goýlan zatmy şular? Ýok, ol ýürek garaňkylyk bolanda gowy zatlar görmeýän bolmaly. Ol ulukan-ulukan gudratlar görmeýän bolmaly. Jalyp şu taýy şijirek derýaly-da Arabystanyň döwreginde ýok. Hä, şu falan derýada bar, Muhammet baryp ogrynça görüpdir-dä diýer ýanykdy däl-la. Aleýhissalatu wessalam. Ine, başga gudrat zatlardan aýtjak bolsak, I'jazy Kur'an diýip kitaplary bardyr. Farsi terjüme bardyr. Hatmen okyň, I'jazy Kur'an. Insan akyl huşundan galyp, Subhaneke ya Rabbi diýip gözünden ýaş akdyryp durmaly. Subhaneke ya Rabbi. Subhaneke ya Rabbi. Subhaneke ya Rabbi. Subhaneke ya Rabbi. Ine geleýliň bir gijeki gürrüňe. Göreýliň näme gürrüň bolupdyr. Bir uzak mugaddeme boldy, gürrüň kämil bolmadan çyryň. Insan gürrüň kullisi näme boldy? Adam zanny harap, Päli harap, niýeti harap bolsa, bu ulukan gudrat, nur, mugjyza bu zatlar görmeýärdi. Bir döwür aýyp däl zady aýyp tutjak bolup bäde. Ah, kenagat biderek, adam biderek bolup ýaşasa. Göreýli Resulullahyň zindigisinde bir gijede näme gürrüňler bolupdyr. 15 dagyga gowy wagtymyz bar häzir. Gijede uzak, häzir 8 bolana. Sümme irtahale Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem mutewejjihen ila Tebuk. Hum Rasulullah aleýhissalatu wesselam sahabalar bilen Tebuka gaşyn, Ordonyň çölüne gaşyn, Misriň çölüne gaşyn ugrapdyr. Urupaň leşgerine gaşyn golaýlap gitmeli Herakliusyň. Fa asbaha fi menzil fa zallat naqatun naqatun nabi sallallahu aleýhi we sellem. Bir ýeride düşüpdirle, 30 müň sahabasy gonupdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselamyň diýesi ýitipdir. Minýän diýesi ýitipdir. Duşaklanmadyk bolmaly, ýa gaýymlanmadyk hulasa tapylmandyr. Döwregi gözläpdirler, tapmandyrlar. Ohm sahabalar ýerli ýerden gözläpdirler. Ey Resulullah'ın düýesi ýok. Ey Resulullah'ın düýesi ýok. Ey Resulullah'ın düýesi ýok. Ýerli ýerden gözlemäge durupdyrlar. Indi biderek adam başlady ha. Şu sahabalaryň arasynda Ibnül Lusaýt Ibnül Lusaýt diýen bir ýahudi barmyşdy. Ýahudiler zaňňar nejis millet-de dünýe boýunça. Daşyndan musulman sarap bir-de barmyşdyk. Mynafykmyşdyk, ýöne ýahudimişdik-de içinden. O derrew ýanlarynda kepläpdir. Ol pes mynafyklyk, ýahudilik içinde doly-la. Ol aýdypdyr, Eleyse Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yazum ennehu nebiyyun ve yuhbirukum an haberis sema ve huve la yedri eyne naqatuhu Ýaňky pasyk, ýaňky zelil aýdypdyr, ýaňky ýahudi ýanyndakyleriniň indi derrew pikirini harap etmeli-ha. Eý, näjüre bolýar diýipdir. Muhammet özüne pygamber diýip aýtýar, düýesiniň ýerdedigini bilenak diýipdir. Belli bolýar, pygamber däl bolmaly diýipdir-de. Aýa düýe ýitmek bir ulkan günä iş etmekmi meger? Nauzubillah, Resulullah ulukan günä eden ýaly, eý bu näme bu ulukan günä edip otyr, pygambermiş diýen ýaly. Gör bir kafir biderek adam, adam biderek bolýan ne jemaatla. Hi pygamberlige repti bar zatmyş. Eleýse Muhammed ýezumu ennehu nebiýun sallallahu aleýhi we sellem. Ol aýdypdyr ýa kafir näme diýipdir? Muhammed diýipdir özüni pygamber diýip aýdýar diýipdir. Düýesiniň ýerdedigini bilen hakmy diýipdir. Indi bir sorag da, aý Resulullah günä iş etipdirmi? Günä iş eden ki, o diýe etipdir da. Bir. Ikilenji gürrüň, aý Resulullah nauzbillah meger men Hudaý diýämi? Resulullah näme diýe? Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh. Biz her namazda şahadet berdik. We eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh. Allah'ın bendesi we Allah'ın Resulü we diýäs ahim biz. Hudaý diýen ki Resulullah özüni diýem gitdi diýem gözleň diýipdir-de. Ine ýaňky gürrüň-de müňlerçe zady görmeliler. Eý jemaat, ýogsa şu ýaňky ýahudy bar, ýol boýun mugjyza görüp-ha. Ýol boýun gudrat görüp-ha. Näçe ýyl bäri Resulullahyň ýanyna Kuran inip dur, şony görüp dur-ha. Geçen hepdedäki gürrüňleri eşitdiňiz, aňyrky hepde eşitdiňiz, aňyrky hepde eşitdiňiz. Togalanyp togalanyp ýykylyp musulman bolmaly-ha. Ýok o zatlary görenak-da. Şuň diýesi ýitdi, diýesiniň ýerdedigini bilenak, pygamber däl bolmaly diýip dur diýýär. Şu barada bir ders bar, hökmän muny hyzmatyňyza ýetirmeli boljak. Eý jemaatlar, gowy adamyň ýanynda gezeni adama hiç peýda bermeýänmişdik, ýadyňyzdan çykarmaň. Resulullahyň ýanynda gezýänligi şuňa peýda berdimi? Gije-gündiz Resulullahyň ýanynda gezipdi. Niýet salym bolmasa, ýürek salym bolmasa, istifade edeýin diýen niýetiň bolmasa, Käbäň düýbünde ýaşanlygyň adama peýda bermeýär. Käbe, Haramy Mekki, Käbe, Käbe-i Muazzama. Älem jahanyň kyblasy bar, şoň düýbünde ýaşan adama peýda bermeýär. Emme şondan men istifade etjek, nur üstüme dökülsin diýse bügenenini-ha. Mesjidiň düýbi, hüjräň düýbi, piriň düýbi, öwliýaň düýbi. Kim öwliýalykda güýçli boljak? Hak Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýanynda. Piriň ýanynda gezýär, gatnaýar. Ada gatnaýa, alym adama gatnaýa, mydam ýanyna gezip-ä, gezse gezsin. Niýeti salym bolmaly äwwel. Istifade etmek niýet bilen gezmeli. Neýinki başga öz dünýä peýdam bar diýip, ýa adamlary agzal etjek bolup, adamlary uran-ýykan etjek bolup, ýa özüne bir zat boldumyka diýdirjek bolsa, mydam Hudaýyň gaharyny gezip ýören adamdyr. Bu adamy görmeýäňizmi? Meger Allaň dosty Muhammet Habibullaň ýanynda gezenakmyş. Näme bi haýyrlananak? Aý haýyrlanmaýanlygyny Mowlana gowy aýtýar Mesnewi şerifinde. Näme diýýär? Telhu şirin ger bi suret ýek şeýänd. Telhu şirin ger bi suret ýek şeýänd, naqsazan uftady ki hemdil niýänd. Badamma, badam hoz, badam döw diýilýär. Bir towar badamly bardyr, nämedir? Heýwere süýjüdir. Şi telhu şirin diýen badamyň gürrüňi ha. Defteri sewwomda bar. Telhiş, telhu şirin gerbi suret ýek şeýen. Badam döwýäň, iýýäň näme bolýar? Süýjüje. Adama-da ýokumly. Emma bir tor badamlary iýeň, hemme zady şoňa meňzeş. Daşy-da meňzeş, maňzy-da meňzeş, içiniň akjadygy meňzeş. Iýeňde näme bolýar? Zäherden beter ajydyr. Nämesi parh etdişiň? Içi biderek, ikisi-de daşy meňzeş, ýüregi harap ajyň. Naksazan oftady ki hemdil niýänd. Badam ajy hozlaga, oň ýüregi harap, içi ajy. Ýogsa hemme zady meňzeş daşyň. Gaýta aýdaýyn, badamma süýji, bir badamma döwüpjik iýýäň, ajy zäherden beter ajy. Hatda bir toparlar aýdýar, üç-dört däne iýseň, öldürmese-de bäri ýan haýallatýar adamy diýýär. Näme şoň biri-birinden fark etýär? Ýüregi harap, içi ajy. Şol farky. Naksazan oftady ki hemdel niýent. Ýüregi harap. Ýüregi bir de. Istifade etme. Gowy mesjit, gowy hüjre, gowy käbe, gowy alym, gowy pir, gowy işan, gowy öwliýa, gowy gotb her kim bolsun, şoň ýanyna istifade niýet bilen barýan bolsa adam haýyrlanar. Resulullah aleyhissalatu vesselamdan nauzubbillah haýyrlanman geçipdir. Yzyny göreli näme bolupdyr? Hemň düýesi nämedigi belli däl, pygamberdigini näjire boldy diýipdir-dä ýahudi. Resulullah aleýhissalatu wesselama Allah Taala bir ýahudyň kefine wahyý edipdir, gursagyna guýupdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselam saýramana durupdyr. Inne munafikan ýekulu. Eý sahabalarym diýipdir. Şi jem musulmanlaryň içinde bir munafyk bar, bir aýdan kepi bar şoň diýipdir. Inne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem yezumu ennehu nebiyyun ve ennehu yuhbirukum an haberis sema ve huve la yedri eyne naqatuhu. Siziň içiňizde bir munafyk bar diýipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam. Şol ýaňy bir kep aýtdy. Muhammet näjele pygamber bolýa? Göňlerden habar berýä, asmanlardan habar berýä, özüniň düýesiniň ýerdedigini bilenak diýip aýdýa. Resulullah aýdyp otýa indi şuny. We inni wallah ma a'lam illa ma allamani Allah we kad delleni aleyha. Eý sahabalarym diýipdir. Men Resulullahdyryn diýipdir. Hudaýyň öwreden zadyny, Hudaýyň bildiren zadyny bilýän we kad delleni Allah aleýha. Hudaý maňa şu mahal aýtdy diýýän ýerdedigini diýipdir. We hiýe fil wadi fi şi'bi keza we keza habisetha şejeratun. Subhanallah! Indi şu mahal Allah maňa bildirdi, palan oý tada bir oý bardyr, baglykdyr diýipdir. Şo baglaryň birine meň düýämiň tanapy, nogtasy şoňa çolaşyp galyp, gaýdyp bilmedi diýipdir. Bardaň şony getiräň diýipdir. Şo tadak oýuň içindedir diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam sahabalarynyň arasynda ine bir kep aýdypdyr. Bir mynafyk şekefaýy diýýär, we men Allaň bildiren zadyny bilýän, we Hudaý şu mahal maňa bildirdi, meň düýäm falan ýerde diýipdir. Intaliku hatta te'tu biha, fezehebu feja'u biha. Ohm gidip getiripdirler Resulullah aleyhissalatu vesselamyň düýesini. Ohm Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýanynda bir sahaba şikef aýdanda kän adam eşidipdi da 30 müň nefer eşiden aka ýöne. Şu şol üýşmülük Eşidip dur. Yzyna gaşyn, ýüküne gaşyn öwrülip gaýdypdyr. Narahat bolup. Kişi 30 müň neferiň içinde bir adam şikesi aýdypdyr. We Resulullah aleyhissalatu vesselame-de Allah Taala bildirdi. Bu şizir bir narahatçylyklar boldy diýip, nahat Resulullahyň ýüregine gat deger şu gürrüň. Öz sahabalarynyň içinde şizir bir zat kep eşitse dagy bu gürrüň üstünden geçeýli häzir. Hulasa bir adam Resulullahyň ýanyna narahat bolup ýüküne gaşyn gaýdypdyr. Ohm gelip, ýüküniň ýanyna gelende ýanyndaky ýoldaşlaryna aýdypdyr. El ajab min şeý. Haddesena Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem. Eý ýoldaşlarym diýipdir. Bir geň zat boldy diýipdir. Ýaň Rasulullah aleyhissalatu vesselam bize gürrüň berdi diýipdir. Bir mynafyklaryň biri şeý diýipdir. Muny Hudaý Taala Rasulullah belli etdi. Rasulullah da il ortasynda aýtdy. Höwri pes adam aýtypdyr şuny diýipdir. Oňam şoň sahabaň ýoldaşynyň biri aýdypdyr. Ibn Luseýt wallahi kailu hazihi'l makale qabla an tatlu aleyna. Uý diýipdir, bir kef aýdana diýipdir. Ibn Luseýt aýtdy diýipdir, seň ýüküňde seň ýoldaşlaryň biri bilen diýipdir. Öz ýoldaşlaryň biri diýipdir. فأقبل السحابة على ابن اللسيد يجأ في عنقه ويقول والله إن في رحلي لداهية وما أدري أخرج يا عدو الله من رحلي Ohm baryp şu Ibn Luseýt aýtdymy? Boýundan tutup idirdi edip, urup, depip, git ýok bol ýere gitseň meň ýanyma gelme. Eý jemaatlar, meň ýükümde bir äpet ýatanmyşdyk. Meň ýükümde bir dert barmyşdyk meň ýoldaşymyň içinde. Bir ulukan bir äpet barmyşdyk diýip, itikläp kowup goýberipdir. Git ýok bol kime ýoldaş bolsaň şony bol diýip. Ine Resulullah aleyhissalatu vesselam ýene ýoly bilen bolupdyrlar sahabalary bilen. O näme diýip aýtdy şi diýip belli boldy. Pasyk pajyr adamy, şol adam pasykdyr, şol adam pajyrdyr, habardar bol diýip aýtmak gyýbat dälmişdika. Habardar etmek gowy zat. Bir adam pasyk pajyr bolsa, zenanaňa aýdýaň, ba palany bilen gezme, şolar imanly dogry adam däl, şolar bir seň hatar adamla saňa diýýäň, bir gyýbat töhmet däl-la. Bi şertike, bi şertike, bi şertike, çaý-çöregiň hurşy bolmaly däl şoň gürrüňi. Hä, ol-a bir biderek adam, ony gyýbat etmek halal ahyn diýip, her çaý içeňde şondan gürrüň edip, her nahar iýeňde şondan gürrüň edip, ha o şeýtdi, ha şeýtdi, beýtdi, bi gyýbat bolar. Fakat şony tanıtmak gyýbat däl. Bir topar ahun diýip, molla diýip, ýa aýlanyp wagyz berip ýören diýip, ýa sofy bolup otyr. Emma hamana ol biderek adammişdik diýip, şony ýamanlan bolup otyr. Hamana gyýbaty dogry şoň diýip. Näme diýip çaý-çöregiň bolmaly? Näme diýip çaýyň çüýçügi bolmaly o gyýbat? Näme diýip naharyň hurşy bolmaly? Aýa Hak Resulullah kabul edýärmişin? Aýa din kabul edýärmi? Islam kabul edýärmişin? Kabul etmeýär. Fakat aýdyp bilýär tarap fasyk bolsa, fajyr bolsa şu şert bilen. Hudaýdan daş adam bolsa, barsaň imanyňa zerer çekersiň diýip şuny aýdyp bilýär. Mundan edafesi gyýbat bolar, ýüküni agraldar. Ikilenji almaly ders, ýaňky sahabe gelip kowupdyr. Näme diýip kowupdyr? Eý jemaat, müňlerçe gudrat, mugjyza görüp otyr, şuňa düşünmänden soňram näme diýip oňa indi gürrüň berjek? Kowmaly ol adamy. O sen kefin gulasanak ki, ol inip duran Kurany gulasanak, ol Resulullahyň kefini gulasanak ahim. Kowupdyr ony. Gelme talarda görünme diýipdir. Bilipdir da kefe gulak asjak adam däde. We ahyrkysy-da, eý jemaatlar, inşallah başga fursatda oň gürrüňini ederis. Adam haýaly bolmak ulkan musulmançylygyň alamatydyr ha. Adam ýüzüniň suwy bolmasa, ýagny näme? Bihaýa bolsa. Türkmen oňa gaýza diýip aýdýar. Ýüzi galyň. Utanana, haýa edene, e, bihaýaçylyk zat, biderek zat. Adam özüni haýal etjek bolsa näme etmeli? Ahyul haýaa bi mujaleseti men yustahya min. Ine şuň terjimesini aýdyn tamam. Ahyul haýaa bi mujaleseti men yustahya min. Haýaňy artdyrjak bolsaň, bir adamlar bardyr, her bir haýalydyr. We adamla halk-da şondan utanýandyr. Bir haýbaty, bir ihtiramy bardyr. Şol adamla bilen oturyşsaň hut-be-hut adamyň haýasy köpelýändir. Ahyul haýaa bi mujalesati men ýustahýa minh. Haýaňy artdyrjak bolsaň, bir özünden çekinilýän bir Hudaýyň dostlary bar, şondan bir adam çekinýär, bir basylýar, şondan utanylýar, her zatlar ýanynda gülüşip bolana, şol adam bilen oturyşsaň adamyň haýasy köpelýändir. Allah Taala ýaşaýşyňyz iman bereketden doly bolsun. Hudaý rahmat nazaryndan hiç haýsyňyzy aýyrmasyn. Hudaý söýýän haýatyn, islam haýaty öýüňizde wujudyňyzda bolup dursun inşallah. Allah Taala hemmäňizi özüniň we dostlarynyň mähebbetini nesip etsin inşallah. Bir Alham üç kul huwallah okaýalyň, ötenleň ruhuny-da bagş ederis inşallah. Ýöne bir gürrüň bar. Aşura gününden çürim. Aşura gün Mäherremiň ony gün. Ozal-da jelesede geçendir. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselamyň iki agtygy, biri Imam Hasan jan. Imam Hasan jan Resulullah aleyhissalatu vesselam aýrylanda ýedi ýaşyň içindemişdik. Imam Huseýin jan alty ýaşyň içindemişdik. Imam Hasan janyň şu boýundan ýokary ýüzi Resulullah beter meňzeşmiş. Imam Huseýin janyň şu gerdeni, ýörüşi, el aýaklary Hak Resulullah aleyhissalatu vesselama beter meňzeşmiş. Sahabalar-da beter ihtiram goýýanmişdikler. Hatda Hezreti Omar razyýallahu anh öýüne bir wagt ogly geljek bolupdyr. Abdullah diýen ogly bir gysgajyk Resulullahyň agtygynyň gürrüňi dermandyr. Hezreti Omaryň ogly geljek bolupdyr. Hezreti Omar git yzyňa diýipdir. Hem Imam Huseýin jan-da ýaş wagtymyş, o da Hezreti Omaryň öýüne gelýänmiş. O hem yzyna gidipdir. Bir de hiç zat eşitmäkä. Omun Hezreti Omar görüpdir. Näme ýirek barýaň diýipdir. Onda aý diýipdir, ogluňy gördüm sen yzyňa kowduň, oha men-de saňa myzahym bolmaýyn diýdim diýipdir. Hezreti Omar baryp gujaklapdyr, ogşapdyr. We sen meň oglum menen deňmi diýipdir. Men saňa git diýjekmi diýipdir. He men saňa öýe gelme diýjekmi, gelsene teberrik diýip öýüne garşy in salypdyr. Oňam altmyşlanjy, 61-lenji hijri kamaryda, ýagny Resulullah aleyhissalatu vesselamdan 50 ýyl soňra. Hazreti Imam Huseýin jan şonda 54 ýaşyň töweregi bolýar. Ulakan fitneler bolýar. Ulakan äfetler bolýar. Müteessifane, Ýezit diýen fasyk, zaňňar bir ýigrenji adamyň buýrugy şoňa beýat edmeýärler. Hezreti Ebu Bekr Syddygyň ogly Abdurrahman beýat edmeýär. Hezreti Omaryň Abdullah diýen ogly beýat edmeýär. Hezreti Imam Huseýin jan-da beýat edmeýär. Oň şoň üstünde din ýörisin, iman ýörisin, hak islamyýet ýörisin diýip, Imam Huseýin janyň özi, näçe oglan-uşagy. Hezreti Alyň doglan uşagy, Hezreti Ymam Hasan janyň doglagy bar, olaň uşagy barmyşdyk. Birniçe fasyklaň elinden 18 nefer dagy bar, şehit bolýarlar. Şol Aşura güni şu ertir Muharremiň ony güni şu. Inşallah Alham kul huwallahu lukmançyk okyň. Birniçe hatmy Kurany Kerimler-de bar. Biz gursak vurmasak-da, kellämizi vurmasak-da, biz ähli sünnet, belki bütin musulman hemme kişi muňa narahatdyr. Hemmämiziň ýüregimiz agyrygly. Haýsy musulman muňa gözi ýaşy akmajak bu gürrüň eşidende ýa bu gürrüň ýadyna düşende. Alham kulhuwalla okaýaýlyň. Tamam sahabalar, Resulullah, Hulefaýy Raşidin, Hezreti Omary gözläň, näme boldy? Gylyç bilen urlup, bedenine 13 ýerine 13 ýerine gama bilen urup, içen süýdi zada garyndan dökülip şehit bolupdyr. Hezreti Osmanyň gany okyp duran Kuranyna dökülipdir. Hezreti Alyň gany dökülipdir. Hezreti Imam Hüseýin janyň gany dökülipdir. Hatda mezhep başymyz Imam Agzam dagy-da men gazy boljak däl diýipdir. Om şo zaman halyfasy gazy bol diýipdir. Sen berip munda sejde sejde stuka jan berýär. Allaň dostlary din ýolunda jihad etipdirler. Din ýolunda mäkämmişdikler. Mertmişdikler. Belki perişdemişdikler. Alham kulhuwalla okaýaýlyň. Oňam birniçe hatmy Kurany Kerimler bar. Hemme Allaň dostlary, hususan Rasulullah aleýhissalatu wesselam we Imam Huseýin janyň ruhuna bahş ederis inşallah. Howlukmanjyk okyň. Kemal ahun. Kemal ahun bam hoca. Kemal ahun hoca ilahi amin çaý goýun. Howlukmanjyk doga et. Hatmy Kurany Kerimler wa bahş etmeli ilahi amin. Maryzymyz da bar diýipdirler. Amin jan Hudaý. Amin ýa Ilahel alemin. Hudaýa iman ýörüsin. Mähebbet ýörüsin. Agzybirlik ýörüsin. Hudaýyň dostlarynyň ruhlary şat bolsun. Derejeleri belent bolsun. Ilahi amin. Amin jan Hudaý. Amin jan Hudaý. Amin ya Allah. Amin ya Ilahel alemin. Amin ya Erhamer Rahimin. Amin ya Mucibed Davat. Amin ya Ilahel Alemin. Amin ya Allah. Amin ya Mujib bi rahmetike ya Erhamer Maşallah. Ýoldaşlaryňyzy ýadyňyzdan çykarmaň. Barakallah.